Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 31-nji dekabry. Bilşiňiz ýaly, bugün 2020-nji ýylyň iň soňky güni. Ertir käde 2021-nji ýyla gadam basýar. Etem biziň Türkmenistan döwletimiz, biziň türkmen milletimiz bu käde ýylyň bosagyny nähil netijeler bilen geldi. Bize bu sanara, öwgünlere, magtanara zatken bu. Gynatapda ýene de gysgaça aýtsak, Türkmenistan bütün dünýä döwletleriniň içinde 2020-nji ýylyň dowamyny da köp sanly görkezjiler boýunça iň bir ýüdügara, maskara, ýakasy gaýşly ýurt hökmünde hasaba alındy. Hususanam Türkmenistanyň iň bir bäsleşip bilýän döwleti bütün dünýä döwletleriniň içinde Demirgazyk Koreýa boldy. Demirgazyk Koreýa bilen bu näme de bäsleşip bilýär? Antan hukuklarynyň iň yaramazlygy bilen bäsleşip bilýär. Söz we medeniýet azatlygynyň iň yaramaz görkezjiler bilen bäsleşip bilýär. Korrupsiýaň iň ýokary görkezjiler bilen bäsleşip bilýär. Yine nämede tapawutlanýar Türkmenistan? Türkmenistanyň hadek bir küçüknükde özünden çykyp gitýän raýatlarynyň sany bilen tapawutlanypdyr. Hususanam Türkiýe migrasiýa gullugy şu dekabryň ahyrynda ýörüte bir hasawat çap etdi. Şu hasawatda da daşary ýurtlardan gelip Türkiýeden oturum alýan ýurtlaryň sany görkezlipdir. Şol ýurtlaryň içinde de Türkmenistan 3-nji orna eläpdir. Hususanam daşary ýurtlardan Türkiýe gelip oturum alýan raýatlarynyň sany boýunça Irak 1-nji orunda durýar, soň Siriýa, soň 3-nji orunda Türkiýe. Geriňinde bolan sanyna seredilýär. Irakdan Türkiýe gelip şu geçen ýylyň şu 2020-nji ýylyň dowamyna oturum alan raýatlaryň sany 115.000. Siriýadan Türkiýe gelip oturum alan raýatlaryň sany 89.000. Türkmenistandan Türkiýe gelip oturum alan raýatlaryň sany 87.000-den gowrak. Ýöne bu taýda biraz tapawut bar. Näme tapawut bar? Tapawuty Irak bilen Siriýa harby konfliktleň dowam edýän ýurt. Türkmenistanda harby konflikt ýok. Ýene bir tapawuty Irak bilen Siriýa öz ilaq sany boýunça Türkmenistandan has köp ilaqly. Emma maňa Ramazan Türkmenistan göýe öz içinde uruş bolýan, konflikt bolýan bir ýurt ýaly bolup, şondan bosup çykýan ilatyň sany edil. Siriýa hem Iraga meňdäpdir. Bu näme netije? Bu elbetde Türkmenistanyň häkimiýetleriniň, Türkmenistanyň döwlet lideriniň alyp barýan siýasatynyň netijesi. Diýmek, Türkmenistanyň eklenç ýagdaýy, Türkmenistanyň sosial ykdysady ýagdaýy edil harby konfliktleriň dowam edýän Irak we Siriýa ýaly ýurtlarynyň içerki ykdysady sosial ýagdaýyna meňdir. Hatta şondan has yaramaz näme üçin? Sebebi ilat sany has adam bolsa, ýöne Türkiýe bosup barýan adamlaryň sany edil Irak we Siriýa ilatyna ýakyn. Ine şunu edem Türkmenistanyň içerki ýagdaýynyň real ýüzüni görkezýär. Ine bu meselede Türkmenistanyň hökümetlerini ýa döwlet liderini aýplamaly mı? Elbetde raýatlara ýaraýar, raýatlara giýje günnüz Türkmenistanyň hökümetini tanqidlasaň, Türkmenistanyň diktatoryny tanqidlasaň, şeý dep diňläp giýje günnüz lezzet alyp oturjak raýatlar bar. Şoň şunu aýdýarlar, hähel bir akyllyrak gurrun etseň, hähel bir adamdan aň nösräjek gurrunlar edýän bolýan gepleşiklerde, olar ýaly gepleşikleri raýatlarymyz az diňleýär. Ondan aşagyny kommentariýa ýazanda aýp etsen, aý bu gurrunly
Näme üçin diktator tankid eden o? Berdi Muhammedow haram dağı tankid edo. Näme beýdi oturýarsyň? Ya sen şoňa adamsyň mı diýip maňa hüjüm edýärler. Bolýa, menim alýanla Berdi Muhammedow tankid edýär. Halkymyz näme diýär? Goýaly detalýany ýaly şey dip hewas bilen dinleýärler. Birgiden laýyk goýýarlar. Ondan şolar ýaly gepleşigi dinleýän adamlaryň sany näme üçindir has köp bolýar. Emma adamlaryň akylyny birazajyk işledäjek, akylyna birazajyk agram beräjek maglumatlar berip urýan bolýan. Dünýäň syýasaty barada, taryh barada, geçmişler, çaknaşyklar, bilim sowgat barada maglumat berip urýan bolýan. Tomoşaçylaryň sany ýene-de azalýar. Ýene-de maňa ay diktator tankid etsen ol diýerler. Men ýene-de diktator tankid edýän. Ýene-de tomoşaçylaryň sany köpelýär. Ýene-de laýyklar köpelýär. Ýene şu zatlar adamlary herekete getirýärmi? Ýok, herekete getirýär. Goýa biziň halkymyz giýje günni özüniň tragediýasy barada şey dip tomoşa edip oturmagy razy ýaly, şondan detalýany ýaly. Şonam haşa diýerler. Biziň tragediýamyz barada gurrun etdiýerler. Biziň çekýän ejderimiz barada gurrun etsene ho köprek diýer. Bizar bollukla aýtýan o bilim sowgat barada gepleşiklerden, taryh barada gepleşiklerden. O kime gerek aýtsa gerek yapmaý diýer. Menem ýene-de şonuň tragediýasy barada gurrun edýän. Olaram şey diýip, şedil edýän ýaly dinleýärler. Ýöne biz näme üçin gurrun edýär? Men şol atlar barada näme üçin gurrun edýän? Şey dip oturuň da dinleýän de lezzet alyp dip alyň diýip gurrun edýän şu tragediýalar barada ýa-da oho adamlar ho näçe wagtlap şey dip oturjak, howt haçan gowulganjak. Haçan hakyňyzy, hukumy şu diktatordan, şu haram zadadan gaýdyp aljak, gaňryp aljak diýip men gurrun edýär. Menem beýleklerim şoň üçin gurrun edýär. Ýöne Türkmeniň bir sözi bar, eşeň gulagyna ýasyn okan ýaly. Gynatagam. Şu tragediýalar barada, şu çekýän ejirleri barada, şu zatlaryň sebäbi barada näçe aýdýan bolýan. Goýa bulara ýöne bir detektiv kino görkezýän ýaly adamlar şonu giýje günni şen dinläp oturmaga taýýar, ýöne gowulmaga hiç il taýýar däl ýaly. Hawa özlere min ha çöregi oçurup dururlar, ha? Nowata dururlar. Dangdan saat 3'te vararlar, 4'te vararlar da çörege iyicek çöreklerine nowata dururlar. Birek bilen nowatyň üstüne gurşarlaram. Birek burnuny dögerler. Gözüni garardarlar. Saçyny yorarlar. Birek birine gedek gelenne bular gahrymanlar. Emma şol nowaty döredýän, şol gıtçylygy döredýäne bir zat diýmek. Bir zat diýmäge gedek gelenne bolýan barynyň agyzy ýumukdyr. Hökümetiň idaralaryna işi düşüp barar. Hökümet işgary gyýgyrar üstüne, hem kirer, ejetine, bajatyna da dil getirer bolýan. Bilmämi, türkmenimiz şeýleppey diýip gaýdar. Hemmesi däl. Ýöne köpüsi. Daşar ýurda çykjak bolup aeroportda bararlar. Terhetçiler, gömrükçiler gyýgyrar, hem kirer. Käbirlerini ýygyna gaýtarar. Tebäbini düşündirme. Uçordan düşürür. Biziň adamlarymyz näder? Şeýdip leppey diýip gaýdar. Özüçe bar ýok. Pawonly, sırtywokly polisiýa saklar. Ýok yerden arsarar. Ejetine bajatyna dil getirer. Biziň adamlarymyz näder? Şeýdip leppey diýip kaýyr bolar. Emma soň näder? Şolaryň içinde iki ýekesi hökümet işgäriniň ýanyna baranda da diýip bilýäni bar. Hawa. Men şolary ýaly adamlar tanaýanym. Şolary gyýgyrjak bolanlar, şol adamlar näme diýär hökümet işgärlerine näme diýär? Sen gyýgyrma hakyň barmy diýär? Duray sen diýär. Sen birinciden maňa sen näme diýär? Hawa şey diýip bilýän adamlar bar. Birinciden maňa sen näme diýär? Men senden uly diýär.
Sen gene taň şey dip taňa terbiýe berdimi diýe ýanky ogluna. Şo jogada hökümet şinowny. Otaň ýankyja gyýgyrjak bolýan hekgeriýan oglan siz diýip başlaýar. Ondan bu adam öz haýyşyna aýdýar, "Ey şona bitiriljek gäle, zat" diýip gyýgyr urýar. Ulam aýdýar, "Ey sen aýdýar. Sen bizim üstümizden hekgerme üçin goýulmadyň şu taýda. Sen biziň salgydymyza aýlyk alyp otyrdyň" diýär. "Sen planlady bitirjek gäle diýmeli, sen men hyzmatym etmeli" diýär. Bilýän sen kanun boýunça şu taýda biziň hyzmatymyzy etmek üçin bellenen, biziň üstümizden agalyk etmek üçin däl diýär. O şey diýip bilýän adamlarymyz bar bizim. Otaň ýanky adam, ýankyja şinownik, ýankyja ulanjyk näme diýär? Ýan başgaça gurulap başlaýar. He, bu adama kanunan bilýän eken diýip. Onaň ýankyja ulanama şu baran adam diýenle etdirip bilýär. Ödüm şundan bitirdi bilýär. Näme üçin? Tebe bu baranda şey diýip lepbey diýip giren okşon kabinetine. Şo şinownikler näme üçin sizin üstüňe izdivaç edýär? Näme üçin sizi depeleýär, namysyňyzy, araňyzy, mertebeýiňizi näme üçin ejeňizi, bajaňyzy dil ýetirýär? Tebe siz gireňizde lepbey diýip girýär. Tebe şo gyýgyryp başlanda ýene de has ewelýäňizde şo gyýgyrmagyny kabul edýär. Tebe siz öz hukugyňyzy bilmeýänligiňizi iýem görkezýäňiz. Siz özüňizde hukuk bardyr meýdiňizde siz gireňizde men gullyk girýär. Seni men iýem diýip girýär. Şonu ýalydyk girýär. Şoň üçin şolar näme diýär? İççigini diýär. Sizem şu bolaýmalar öýdýär. Sizin köpüýiňiz. Ýöne soň öz diýen netdirip bilýän adamlara duş gelseňiz, siz ynanaňyz. Gepläp bilýän, şo polisiýa diýenni diýip bilýän, şinownyga diýip bilýän adamlar göräýseňiz, siz ananasyňyz gerek, "Ay, buň arkasynda ullakan daýy bardyr" o diýän. Şol adamlaryň köpüniň arkasynda daýysam ýok. Şol adamlar öz mertebesini ilkinji nowatda öz mertebesine hormat goýmagy başarýar şol adamlar. Ondan öz mertebesine dil ýetiriljek bolan ýerine dil gaýtaryp bilýär. Şol adamlar türmäge girmäge de taýin ýöne öz mertebesini gorak girmäge taýin adamlar. Anadan adamlar gullar näme diýär? Şoňa düşünüp bilen o. Şeýdip dil gaýtaryp bilýän bolsa, diýmek şuň arkasynda hökman ullakan bir daýy bardyr. Hökman Mehmede daýy bardyr. Ya hökman MWD'de içeri işler ministrliginde bir garyndaşy bardyr. Şoň üçin diýip bilýän, pikir edýär. Başgaça pikir edip bilen oklar. Şolam gulun garaýşy. Bir akyllar aýdypdyr. Hakyky gul bolup doglanlar gulçulukdan azat bolmagy arzu edýän oklarda näme arzu edýär diýär? Özlerinde de gullun bolmagyny arzu edýär diýär. Men ne de şolon ýaly gul bolsa da diýip. Ondan şolar ýaly gulo ertek gün birden wezipe ýetäýär näme diýerler? Öz garamagyna adamlara ýa-da özüniň hyzmat etmeli adamlaryna gul hökmünde garap başlaýar. Özünem gullun eýesi ýaly şeýdi alyp barp başlaýar. Ana şolam biziň medeniýetimiziň bir bölegi. Şol bolupdyr ana şu biziň medeniýetimiziň bir bölegi. Indi gullar näme diýär? Sizden şeý diýip böýürsiňiz diýip sen şoňa düşündirjek bolýan bol näme diýär? Sen näme üçin men mertebäme dil ýetirýän diýär. Sen näme üçin meni gully wagtlandyrdyň diýär. Emma şinownyň ýanyna baranlar, şinownyk şuň ejetine, bajatyna dil ýetirse-de, şinownyk alat diýip bilýän nädir? Emma biz ýaly adamlar şoňa bir zat düşündirjek bolanlar, bular näme diýär? Bular hakyky gahrmany gurulýarlar. Ödem näme diýip gurulýarlar? O videolar biziň ýalar, biziň çykyşymyzyň aşagynaky kommentariýa bölümine anonim atlara bukulup biziň ejemide, bajymyza dil ýetirýärler. Yo çinowniklaryň ejesine başysyna dil ýetirip bilen oklar. Yo çinowniklara şunyň ýalňyşam diýip bilen oklar. Şure onu wagta duranlaryna da şunu wagty kim öğretdi? Şu gytçylygy kim öğretdi diýip gaýgyryp bilen oklar. Ýok, onu başaran oklar olar. Olar gowy bir-biriniň ejesiniň başysyna ýeter no wagta duranlar.
Olar men ejeme bajyma dil ýetirerler. Ýöne hol ýokardaky oturanlar var, özleri edip oturanlar var. Şu gıtçylygy döredip oturanlar var. Şol aýlyklaryny bermän oturanlar var ýokarda. Olara dil ýetirip bilmedi, ýok. Ýekece hödem aýdy bilmediler. Ýöne biz şu zatlary düşünleri uğrasak, näme diýýärler? Sen kimey bize akıl öğretir? Sen kimey bize gulluýar ýaly? Sen bize akıl näme üçin beýdip dil ýetirýän? Bizim mertebämizde. Ýok, sen mertebeňe dil ýetirýän, sen mertebeňe basgylanýan men näl? Men şonu düşündirjek bolýan. Size edilip beren zady. Mertebeňe basgylaýan ana şol çinovnikler. Sizin ejeňizde, bajaňyzda dil ýetirýän polisiýa işgärleri, mehmeň işgärleri, ýokardaky oturan hökümet çinovnikler, ana şolar. Siz olar ýaly gahrman bolsaňyz, şu taýda kommentariýalarda anonimatlara duglanan bolup hüjüm etmeýäňde, şu taýda sizin mertebeňiz basgylanýanlara dil ýetirin, şolaryň ýüzüni aýdyn. Olar ýaly mert türkmen bolsaňyz. Olar ýaly batyr türkmen bolsaňyz. Olar ýaly mertebeňiziň namatyňyzyň aladasyny diýen bolsaňyz. Ýok, men sizin duşmanyňyz ýa. Men näme üçin bunu aýdyp otyrym? Türkmenistanyň häzirki gelen ýagdaýyna o diňe bir ýokardaky günäkär däl. Siz özüňiz hem günäkär. Siz şoňa gatnaşdyňyz. Şu ýagdaýy siz gulçuluk, gul adamynyň şeýdip agdyny ýumyp kaýyl bolşy ýaly kaýyl bolmak bilen şu ýagdaýy döretdiňiz. Şoňa döretdirdiňiz. Öz hakyňyzda, hukugyňyzda gerek gelenine ýekece töz aýdyp bilmeýän ýerli çynowniklara şolaram şu derejäge ýetirdiňiz. Şu çynowniklaryň ýanky ýaly özlerini alyp barmakda sebäp bolan kim? Siz kollektivleyin saznanya, kollektivleyin adamlar. Yine meni gaharym getiren zat näme üçin? Men näme üçin şu täze ýylyň bosa-bosasyna biz nädip geçjek bolup durýar? Biziň türkmen halkymyzyň, biziň türkmenlerimiziň köpüsiniň beýgaýratlygy ýene ýakynna näme ýüze çykdy? Ene 2 gün mundan 29-njy dekabrda men Murat Düşemow diýip bizim öýünde bir aktivistden interwýu aldym. Hökümetdeşlik geçirdim. Şu daşary ýurtda hereket edip beren adamdan içinde şu Murat Düşemow'y tanaýan asla ýok diýen ýaly 2 ýaka adamlar bar. Şoň bilen gatnaşyp saklap, şoň bilen jaňlaşyp oturýan. Şoňa birem men. Indi Murat Düşemow näme diýdi? Murat Düşemow aýtdy, men diýdi, siýasy partiýa döretjek bolýan. Şu meselenem köpden bäri bizi bilenem käbir beýlek oglan ýyllar bilen maslahatlaşdy şol. Köpden bäri pikirler. Şol Murat Düşemow hem çinowniklara, polisiýa işgärlerine öz diýjegini diýip bilýän adam. Bizi wetdiňlere aýyl pikir edýär. Polisiýa ýa-da meheme ýa çinowniklara şeý diýip göni öz pikirini aýdyp bilmek üçin arkaňda daim bolmaly. Ýok, ýok many. Şu taýda wyjdanyň bolmaly, gursoňda. Hawa şolar ýaly bolmaly. Bular näme diýär wetdiňler? Wetdiňler Murat Düşemow ýaly birazjyk batyray oglan ýyllary öz derejesine düşürjek bolýar. Ýok, o bize aýdy bilemiz o şonu. Senem bizim derejemizde bolmaly diýjek. Indi bulary bizi wetdiňleri ýene bu Murat Düşemow nädip öjükdirdi? Ol aýtdy, men partiýa döretjek diýdi. Bizi wetdiňden köpüsi näme diýär? Kommentariýa ýazanlaryna sen kime partiýa döredir ýary? Sen beýdip çykyş etmäge eder ýaly sen kime diýär? Sen beýdip çykyş etmeli, läne ol diýär. Sen beýdip çykyş etmek üçin sen mehmeň agenti bolmaly ol diýär. Diňe şonda sen şeýdip çykyş edip bilýär. Özde urumda maňa da şeý diýenler bolupdy. Türkmenistanyň içinde opozisiýony iş alyp barýakam, şeý diýip barmaklaryny toglanlar bolupdy. Sen ýa-ha biziň düşün bilmeýän bir genimiz bolmaly ýa-da sen akmak bolmaly. Şeý diýenler boldy. Bolmasa da arkaňda ullukan bir daýyň bolmaly, seni gorap otur. Bolmasa sen beýdip öýüň arkaýyna alyp baryp bilmeýän. Men bolsa arkamda daýymam ýokdy. Men gorap oturan adamam ýokdy. Ýene men namytym üçin arkaýyny diýip bilýärdim diýjegim. Köp adamlar üçin bu geň zat. Murat Düşemow'un
2 gün bundan öň eden çykyş köp adamlar üçin gelmedi. Olar düşünbilen ok. Şey dip çykyş eden de seni batan oklar meýde. Ýok. Batylmany ören şey dip çykyş edip bilýänler başga da köp. Ýurdun içinde, gün içine onuňa diýip bilýän adamlar köp. Yani Azatlyk radiosynyň ştatdan aşar habarçy bolup işleýän adamlar bar, köp adamlar. Şolar hatta o ýokarka da diýýärdi şonu. Ýokarkynam tankitlap bilýärdi şonu. Henidem tankitlap berenler bar, ana Sultan Açyly bar. Henidem diýip otyr. Han ýyna bäki daýnaklar. Başga da şolar ýalyp biziň habarçylarymyz bolupdy. Men olaň adyny tutup ýadyr özükdirmejek bolýan. Hökümet işgärler. O diýip otyrlar. Olar kanun hukuklaryny bilýärler. Kanun hukuklaryny bilýärler. Hukukyň dili bilen gürleşýärler. Eger sen gul bolup girsen kabinetine, sana gul hökmüne garaýarlar. Eger sen kabinete öz mertebeňe iň bolmanda öz şahsy mertebeňe hormat goýýanyňy görkezip giren ýagdaýynda sana gul hökmüne garap bilen oklar. Garap bilen oklar. Ýöne siz ömrüňizde şonu edip görmeýäňizden soň siz düşünüp bileňiz ok. Şonu ýaly edip bolýanyňyna sebäbi näme üçin? Sebäbi siz öz kanuny hukugyňyzdan bileňiz ok. Sebäbi siz ömrüňizde şey dip konstitusiýa gatyny açyp görmedip bir howatlar köpeýiňiz. Sebäbi siz kanun diýilýän adyň nämedigini bileňiz ok. Kanunyň dili bilen gürlemek diýilýän adyň nämedigini bileňiz ok. Sizin bar başarýan adyň näme? Özüňizden Rüstem'iň öňünde şey dip epilmek, özüňizden ejirem depelemek. Ana şolar ýaly ejirem siz kimde gördüňiz? Murat Düşemow'de gördüm. Näme üçin bunu aýdyp otyryn? Murat Düşemow'u tanamayan adamlar ene 2 gün bundan şonu agent diýip atlandyr. Bir giden kommentary ýazdylar. Murat Düşemow men garyndaşym däl. Murat Düşemow bir men bir ýakyn dostum däl. Men onu aladas ne der ýaly. Ýok. Meni başga da alada goýdy. Türkmenistanyň içinde hiç erkek adam ýok. Hiç kim hereket eden ýok. O bular uklap ýatyr diýip zeýrenip ýören adamlar Murat Düşemow öňü bilen şolar hüjüm etdiler. Bir tarapdan bulara zeýrenen bolýarlar. Daşynda gelip ödem ýetadanamçy daşynda gelip ýörenler edýär şonu. Aktivistler ap ýörenler edýär şonu. Bir tarapdan öýler zeýrenen bolýarlar. Ýurdun içinde hereket ýoklay, biziň adamdan bir nadan diýip. Nadanlar köp. Hereket ýok diýen ýaly. Ýöne hereket etjek bolup taýýarlanyp ýören adamlar bar. Ýeterlik derejede adamlar bar. Häzirem şolar güýç toplap berdiler. Ýöne siz 2 gün mundan Murat Düşemow'e atan şyltaňyz bilen şolara murukdan düşürdiňiz. Nädip? Olaryň pikir etdi. Bulara asyl beýle jogap berjek eken o bide ne taýýarlyk görüp berip bide ne topor döredip berdi. Baş olar ýaly topor döredip taýýarlyk görüp berip işläp beren adamlar bar içinde. Şolar maňa bir günlük eýem şo çykyşdan tamaňa jaň etdiler. Biziň aljak almytymyz bular ýaly. Kene biz hereket edip başlatak. Sen mehemen adam, sen mehemen agenti diýiljek eken ýa bide. Onda biz bu adamlar üçin näme üçin alaj etmelilen sonra goýdy. Murat Düşemow'un günäsi näme? Murat Düşemow özüniň kanuny hukugyny bilýändigini aýdyp çykyş etdi. Hakykatdan partiýa döretmäge haky we hukugy bar. Özüm kanunyň çägini netjek diýdi. Kanunyň çägini etse şoňa da häzir batyryntalar şu aradaky gurrun, şu aradaky maglumat halkara jemgyýetçiligine ýetýär, insan hukuklaryny goraýjy guramalara ýetýär. Olaň elinde ýene de bir fakt peýda bolýar. Murat Düşemow diýip bir aktivisti özüniň kanuny hukugundan peýdalanyp partiýa döretjek bolanyny üçin şuňa şular ýaly jeda berdi. Hökümet maksatlyk bilen onu isläni ok. Hökümet maksatlyk bilen olar ýaly adynyň halkara guramalar derejesinde agdalmagyny, ýygnaklarda ýüzüne şey dip basylmagyny isläp baran ok. Şoň üçin hökümet häzirlikçe öz kanuny düzgününe göre hereket etmegine ýol berýär da bolýar hereket ediber. Ýöne biz seni registrasiýa eder etme diýär. Ansat däl ol. Häzir ýöne çykyş eden üçin sana kim o ýol berdi diýilen ýaly sözler aýdýar.
Hiç kim yol veren yok. Öde yol verdi. Öde Murat düşen öde aytdy. Men ýöne döretçek diýdi, planny gılan etdi. Döretdim diýme däwul. Maňa ruhsat berdiler diýme däwul. Adalet ministrliginiň triyomuna, kawulhanasyna islendiň adam baryp bilýär. Islendiň adam baryp bilýär. Şonam geň görüp otyrlar. Näme üçin geň görüp otyrlar? Sebäp ömürlerine bir gedegem adalet ministrligine barjak bolup görmedi adamlar. Odan pikir edýärler, adalet ministrligine näde goýup berýärler? Hawa goýup berýärler, menem barıp gördüm. Agdyrlyk halk hereketindäki men eginleşlemen barıp gördüm. Otadan çykar kowýan ýok, kabul edýärler. Sen bilen mulayim gürleşýärler, hem hawa gürleşýärler, hem sana konsultasiýa da berýärler. Soňra aýdýarlar, ha güni şu düzgünlere, şu edilýän talaplary ýerine ýetirsen, ana registrasiýa dersi. Ýöne şu talaplary ýerine ýetirmedi diýerler soň. Men şoň üçin Murat düşem, aýtdym, ýöňde ullokan kynçylyklar bolar diýdim. Ol aýtdy. Şu zatlary finansy görmesek biz näde bilelik? Olam dogry aýdýar. Köpüňiz gyýgyrýan, köpüň aýdýar. Ey parça döredip bolan o diýip. Hani soňky wagtlar şu parça döretjek bolup arda beren adam barmy? Ýok. Soňky 10-15 ýylyň içinde şolar ýaly bir adam görkedim, ýok. Onda näde biz hökümeti häzir biz aýplap biledi? Hiç kim arda bermedik bolsa, hiç kim finansy görmedik bolsa, onda biz näde hökümet aýplaly? Hökümet alternativ partiýalaryň registrasiýasyna ruhsat berenok diýip. Näde aýdy? Aýdyp bolanok. Şonu aýtmak üçin biz näme etmeli? Kimdir biri şoňa finansy görmeli? Murat Düşemow ana şonu etjek bolýar. Murat Düşemow bilýär, şonu registrasiýa etmejeklerinden bilýär. Şoňa päsgelçilik berjeklerinden bilýär. Onda näme üçin edýär? Şonu ertek gün hökümetiň ýüzüne basmak üçin edýär. Ine men hemme kanun düzgünleri ýerine ýetirip hereket etdim. Sizem maňa päsgelçilik görüpdi. Şeýtmek bilen ol bize de delil berýär. Bizim opozisiyon hareketlerinde de delil veriyor. Yıkıcı ödü. Bizim bir giden adamın edip bilmediği işe ne diye hedir. Bunlar olsa bir yerde neymedi? Opozisyon içinde diyeyim komentarı yazıp oturumlar var. Ey diye buradan registrasiya diye her onda bizim avrayımızda ne ahil bu. Onda da şariyut halkara cemiyetçiliği Türkmenistan'ın içinden köp parçalık barekene, opozisiya barekene deyip bize üns vermez deyip korkup başladılar. Hem özlerine konkurent görüp başladılar Murat Düşemow'u. Görýän mi nähili psikologiýa bilen köpüsini. Begenen oklar otayda hereket etjek adam bar eken. Ýok. Sesini çykarmasyn diýerler. Birden olar registrasiýa edýärler, hökümet aýdar ine bizde köp parçalyk we demokratiýa bar ýer bolýan, onuň halkara jemgyýetçiligi bizi priznawat etmedi, bizi ikrar etmedi. Hökümet diye olar bilen şey dip oyna dämesin diye. Oynatsin. Hökümete opozisyonerlerden oynatjak bolsun. Ýöne bir de tarapdary adamlarym hökümet bilen oynadar. Hökümet döretip bersen şo partiýany, ondan görüp berer. Näme o partiýany döretjek adamlar näme partiýanyň içine bir giden gullary kabul ederjek? Ýok. Şoňa barjaklar manatyp adam bolmaly. Indi ýene bir zatdan gorkan bolýar bular. O diye şey dip diýene partiýany gollujak adamlar soň diýip meheme tawşyraýmasyn diýär. Şonu tawşyrjak bolýar. O tawşyrmak gerek. Şol partiýany gollap, sen ardasyna gollap, gol çeksen, şu gol ýumsan adamyň golu gerek. Şu Türkmenistan tutuş Türkmenistanyň içinden ýumsan adam çykmasa, alternativ partiýany gollap biljek adam çykmasa, onda şol ýurdun ýagdaýy şol. Onda şu halka hiç ýyly özgörüşlik gerek diýildigi bolýar şol. Ýöne gol çekmek üçin gahrmançylyk gerek gel. Sen kanun boýunça gol çekýän, sen kanun boýunça şolar ýaly partiýany döretmäge hakyň bar. Ertek gün sen çagyraýanlarynda, sen näme edip görüň, sen näme üçin gol çekdiň diýilende, sen seni çagyrjak mehemeň işgärine, ýa polisiýanyň işgärine, men näme edip kanuny bozdum diýip tora berip biljek adam bolmaly şolar. Men nirede kanuny bozdum, şo gol çekemde men konstitusiýany bozdum ýa köp partiýalar döretmek bardaky kanuny bozdum diýip tora berip biljek adam bolmaly şolar. Şo tora berip bilmejek bolsa şol adamlar gol çekmediler.
Olar ýaly düwwetdiňler gerek gel o partiýa. O partiýanyň içinde nähiller gerek? Birinjiden konstitusiýany bilýän, eýleki kanunlary, özleriniň iň esas hukuklaryny bilýän adamlar gerek. Şol adamlaram özlerini soraga çekenlerine ýankyýal sora berip biljek adamlar bolmaly. Ana şol adamlar şo partiýaga girmäge münasip. Eger Türkmenistanyň içinden şolar ýaly müň adam tapylmasa, diýmek şu ýurda özgörüşlik gerek, şu halka özgörüşlik gerek. Eger şolar özlerini soraga çagyranlaryny, özleriniň kanun, hukuklaryny düşündirip, gönüşolara sora berip bilmejek bolsalar, onda biz şune şu halkymyň ýagdaýy. Murat Düşemow şu başyny başlan şu işi biziň halkymyzyň ýagdaýyna görkezýän zat. Şoňa begenmeli. Ana şol ölçüg. Indi biziň adamlar bilýär. Buňa hüjüm edýänler elbetde kommentariýa ýazýanlaryň içinde ýürüýte hakyna tutulan adamlaryň bolmagy mümkin. Anonim ýazyp bardy. Ýöne men tanaýan adamlarym. Men opozisiýanyň içinden ýazýanlaryň bardygyny görgötýärler. Men öz tanışlarymdan käbirler şoňa eýýäm şyltagatdylar. O şyltagatýanlar kimler? Özlerini de şyltagatylan adamlar. Türkmende bir nakıl vardır. Odu özüňe was ötmese ketipär. Şu Murat Düşemow sen mehemen agendy bolaýmy, sen mehemen agendysiň diýip şyltagatyp kommentariýa ýazanyň içinde men şahsy tanışlam bar. Ana şol iň gynanlar ýani. Men şolaryň bir ýerine jaň etdim. Men diýdim, "Saňa ýaň ýakynda sen özüňe şolar ýaly şyltagatyldy" diýdim. "Şonda janyňa ýakdymy?" diýip soradym. Olam aýtdy, "Men janyma ýakmady" diýdi. Indi menem aýtdym, "Sen özüňe şeýle şyltagatylanda janyňa ýakmadyk bolsa, sen Murat Düşemow tanaýanmy?" diýdim. Olam aýtdy, "Tanamok" diýdi. "Onda näme üçin oňa sen" diýdim. "Men hemen agendy bolaýma" diýip diýdim, "Şyltagatýan, eýýämden şoňa şuha bildirýän. Şo barada bir zat bilmeýän, şol adamyň şahsiýeti barady, şol adamyň işi barady, hiç zat bilmeýän, eýýäm şyltagatýan." Ine biziň edýän adamdan biziň edýän hereketi. Bular ijide gerek gelenne, bular gahrman. İcide ganimlik etmekde, bular birini deprilemekde gahrman. Ödem daşdan oturup etmekde. Emma öýler hereket etmeli bolsa, biri şol işin garasyndan barjak adamlar, dä bilen köpüsi. Ýene de bulardan nähil duý oýunýa, men edip bilenmokmy şol işi? Onda hiç kim edip bilmeli. Men düwwetdinmi? Onda hemme kişi ýurduň içinde düwwetdin bolmaly. Şo psikologiýa bar. Kimdir biri mertlik edip, şular ýaly çykyş edip bildimi? Diýme ol mert däldir. Diýme ol namusçaň däldir. Ýok. Diňe bir sebäp bar. Ol mehemen agentidir. Ana biziň adamdan biziň bar derejedi. O men siziň köpüňiz barada gurrun edip otýum tebäri. Siziň köpüňiz şeýle hereket etýär. Men şu kommentariýalar boýunça baha berýän. Men onu ýokardan alamok, men size şyltagatamok, kommentariýalar, ýadan kommentariýalaryň boýunça men baha berýän. Indi men bu zatlara näme üçin aýdyp otýarum? Ine biz şu aň düşünje bilen 2021-nji ýyla gadam basjak bolýar. O ine şu opozisiýerler, ine ýurduň içinden oýanjak bolýan adamlary basyp ýatyrýan opozisiýerler 2021-nji ýyla gadam basýarlar. Ine şula adamlar bilen biz ýene de ýurda ödgörçek bolýar, ýene de opozisiýon bir gözli başly hereket döretjek bolýar. Bular näme üçin beýle hereket edýär? Bular näme üçin şeýle bigaýrat hereket edýär? Näme üçin özlerini şeýle siýasat aýdan bir düşünjesi alyp bolýar? Sebäbi bular birinciden bilen köp hiç zat öwrünenok. Siýasat näme? Köp partiýalyk näme? Birek hormat näme? Açaşan diskussiýa näme? Tankit näme? Tankidi esaslandyrmak näme? Fakt getirmek näme? Subut etmek näme? Ýok. Bilen köpüsi gıýbat derejesinde. Maňa sen ýüzüň ýaram, sen burnuňy halamadym, sen futbol kaňy halamadym. Sen beýdip oturdun, sen bu taýda beýle diýdim. Ýok, bulan eline subutnama ýok, hökman gıýbat dereje, şyltagatma. Şu minni biziň bar opozisiýamyzyň derejesi.
Ödem şunu 2020-nji ýylyň dowamyna opozisiýaň esasy opozisiýa maksat bolan zat näme? Biregi agentlikde aýplamak, dönüklikde aýplamak, içalykda aýplamak. Ine opozisiýaň bar başaran zat şu boldy. Häzir şolam indi medeniýeti opozisiýaň biziň opozisiýamyzyň bir özgörüşli bir medeniýetine urup başlady. Hiç il delilsiz zatsız kimdir biri aktivlik görkezse, kimdir biri sen pikirin bilen alalaşmasa, kimdir biri sen tanqid etse, şonu mehemän agendi diýip atlandyrmaly, şonu watan dönügi diýip atlandyrmaly, içal diýip atlandyrmaly. Ine biziň opozisiýamyzyň bar derejesi şol. Gynan tapda. Şolum şu opozisiýa syýasy düşünjesiniň medeniýetiniň derejesini görkezýär. Şu. Olam näme netijesinde dörýär? Şu Türkmenistandan alyp gaýdan güýdük pikirleri var. Şu taýda şey diýip leppey diýip gaýdan adamlar gelip şu taýda iş zat öwrenen oklar. Daşary ýurtlarda nädip köp partiýalyk sistemat dörýär. Daşary ýurtlarda diskussiýalar nähil gurnalýar. Daşary ýurtlarda tanqid siýasaty nähil. Tanqid medeniýeti nähil. Delil getirmek, subutnama getirmek, birek ýere hormat goýmak nähil siýasatda. Ýok, bu zatlar hiç öwrenjek bolanoklar. Şu düşünceler bilen gelipdirler. He, sen men garşydaşymmy? He, sen men göwnüme ýaranokmy? Diýmek sen agent. Diýmek sen dönük ýa içali. Biz inni täze ýyla gadam basmak bilen şu düşünjämdi ütdeçek bolmaly. Häzir global derejede dünýä häzir ütdeçek bolupdy. Pandemiýa diýip häzir bir bela çykdy. Häzir şuň bilen baglanşykly global ýagdaýda dünýäni täzeden gurjak bolýan güýçler bar. Biz o zatlar hakda biziň opozisiýerlerimiz olar ýaly global hak derejede pikir etmege beýlede dursun. Ýöne bir çäkilje derejede de özleriniň bir düşünjelerini ütledip bilenoklar. Emma biziň häzir alat etmeli zadymyz diňe bir Türkmenistanyň derejesinde pikirlenmek däl. Biz düşünjämiz giň edip häzir global derejede nämeler edilip ber? Bu pandemiýa aňyrsynda nämeler bar? Näme üçin gün watarda eýem sözatly gadagan edilip ber? Näme üçin bu pandemiýa bilen baglanşykly spesialistler, medikler, dünýä belli spesialistler çykyş etjek bolýar boly. Näme üçin olary Facebook'dan, Twitter'dan, YouTube'dan aýryp berler? Näme üçin olara söz beren oklar, habar feriştelerini? Şular ýaly alada döredýän zatlar häzir ýüze çykdy. Indi konspirologiýa, o zaga bar, dilluşyk diýilýän zat indi teoriýa däl, hakykata urulyp ber. Dünýäň bu ýurtlarynyň, hökümetleriniň üstünden eýen basyş görkezip bir giden zatlary ütedip berler. Biziň konstitusiýon hukumy elimizden alyp berler ine gün watarda. Biziň bilmeýän ukollarymyzy bir de häzir urjak bolýarlar. Onuň içinde näme madygan belli. Sebäbi garaşdy laboratoriýalar ýok. Garaşdy laboratoriýalaryň döredilmeginde de ýol beren okşa güýçler. Alternativ pikirli branşlarym gyýyry otyrlar. 6 aýyň içinde koronawirusa garşy waksina döredip bolanok bir 20 ýyl ýaly işläp bir döredip bilmedik. Bular nädip 6 aýyň içinde döredip bilýär diýip şo barada diskussiýa gurnajak bolýar. Emma şolara söz berenoklar. Onuň bu görgüller näme diýe? Website döredip özleri öz başlaryna çykyş edip şu taýda ýüzlenýärler. Onam diňe bilýänler görýär, bilmeýänler buny bilenok, görenok. Ine şo saýtlaryň biri şu taýda. Saýtlaryň biri şu taýda brand YouTube diýip atlandyrýar. Ine şu taýda ýaňy 7-nji dekabrda dünýäň dürli ýurtlarynyň onlarça branşlary, medikleri ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Şu ýüzlenmeň adam hem her bir adamyň kellesindäki soraw diýip atlandyrýar. Şu sorawlara jogap berýär. Ine başarsaňyz ingliz diline düşünýän bolsaň şu saýda ýazylyň, şular ýygy derli çykyş edip dururlar şu saýda. Bu ýöne köp sanly saýtlaryň biri. Men bunu näme üçin aýdyp otyryn? Häzir dünýäň üstünden agyly geçjek bolýan güýçler şu pandemiýany bahanalap, odalyna şu pandemiýany şolaryň özleriniň döredönligini görkezýän bir faktlar bar. Ödem köp faktlar bar. Muňa sesine de şu wraçlar, şu spesialistlerim şu arada köp zat aýdyp bilýärler, aýdyp otyrlar. Ýöne şoňa da şo güýçler ýol beren oklar.
Eýem söz azatlygyny, medeniýet azatlygyny gün watarda elden aldylar. Alternativ pikirli adamlara yol yok. Diňe sen ýa-ha şuloň alyp barýan haýatyny gollamaly. Şuňa garşy her hili faktdan bolanda da şulara garşy sen pikir aýdyp bilen goň. Bu näme alamaty? Şo güýçler, şu zatlar gurnap beren häzirki güýçler, şu diktator, biziň diktatorymyz ýaly diktatorlar gollaýan güýçler. Bil tebä näme üçin? Tebä şolar ýaly oýnatdy diktatorlar şolara amatly. Şu güýçlere amatly bolup. Şoň üçin biz häzirki bolup beren şu global tendensiýa barada eýen pikirlenmeli. Dünýäň inniki ertek güni barada eýen pikirlenjek bolmaly, öwrenmeli, okumaly, ýöne ol mainstream esasy çeşmelerden berilýän maglumatlara körük bilen uýup oturmaly, alternativ terişler, alternativ habar terişlerini gözlemeli. Şolar bar. Biz bolsa ýöne opozisiýaň içinde entek bir gözli başly bir dialog gurup bilemdik. Analiz berip bilemdik. Diskussiýa gurnap bilemdik. Söz azatlygyna hormat goýup bilemdik. Şoň üçin biz bu düşünjämiz bilen häzir 2020-nji ýyla girenimiz bilen hem biz ýagdaýy üýtüp bilmez eger biz häzir öz üstümizde işlemesek. Öz sowatlylygymyzy ösdürmesek. Düşünjämizi giňeltmesek. Bu göýdük düşünje bilen, şu Türkmenistanyň içinden alyp gaýdan düşünjämiz bilen, gıýbat derejesindäki siýasat bilen biz nähe gözli başly sagdan opozisiýon hereket döredip biler, ne ýurduň içindäki ýagdaýy ýutdup biler. Eýem ýurduň içinde iş alyp baryp ýören, eýem iş alyp barýan adamdan eýem ruhuny wasyp oturýarsyňyz siz öz hüjümüňiz bilen, öz hereketiňiz bilen. Eýem şu taýdan çykajak adamlara siz ýarlyk taýýarlap goýduňyz. Ýok, siz gepleýän bolsaňyz, siz hereket edýän bolsaňyz diýmek siz mehemen adamsydyňyz. Ana siziň dakşap ýarlygyňyz. Ana siziň edýän himayatyňyz, ana siziň olara berýän ruhu gollugyňyz. Şoň üçin men geçenki videomy aşagyna goýan kommentariýamda da ýüzlenmämde de ýazanlarym. O şul adamlara birazajyk bir şans beriň, şulara pursat beriň. Bulara ýönep ýarlyp takçak bolup durmaň, hüjüm etjek bolup birazajyk sabır edin. Olara gollog bermeňiz gerekler, şolar sizden şolara gollogam derkar däl, şolaryň gollogyna da siziň gollogyňyzda da şolar mätäçlik çekenok, ýöne şolara bir azar bermeň. Şolara ýarlyk takçak bolup howluk durmaň diýjek bolýar. Şolaryň öz-özlerim şo taýda bir zat etjek bolýar. Ýöne men näme göz ýetirdim häzir? Şu taýda hereket ýüze çykjak bolsa öňü bilen basyp ýatyrjak kimler ine şu taýdaky özlerini opozisiýoner diýip hatatlap ýörenler. Ýa şu taýdaky ýüze çykajak hereketde ýa bularda göýrepdik ýüze çykýar. Bularda ýa baslaşlyk ýüze çykýar. Biz aýdy bilmedik sedem etmeýär. Biziň awraýymyzy siz aljak bolýar. Ýok, biz awraýymyzy bermez. Biz opozisiýoner bolmaly, siz bolmaly. Ine bularda nähil pikir ýatyr. Hawa, şular ýaly çüýrük pikir ýatyr. Köpiňiz. Ta şu tiýasy medeniýeti öwrenmeseňiz, ta özüňizi bir sowatly adamlar hökmünde alyp baryp bilmeseňiz, men şu tankydym ýatmaz. Men näme üçin Murat Düşemew häzir şoň tarapyny tutýar. Men Murat Düşemew şu zatları başaracak oğlanlar, hawa şu zatlara jödügeler, parça döreder diýemok. Ýöne Murat Düşemew bir zatlar etjek bolýar diýär. Bolýar şonu Murat Düşemew siz agent bolmagy mümkin, hökümeti işlejek bolýan bolmagy mümkin diýem. Bolýar şu bildireseňiz gelse bildirim. Ýöne şu şoňa şans berin. Siz bileňiz o waýynta on kimdir? Näde bilmeýän, tanamaýan adamy da şeýdi hüjüm edebilýär. Şu mesela men şeýle aýratyn ülk bermegiň sebäbi şu bolan waka köp zadyň üstüne açdy. Türkmenistanyň içindäki adamlara, şu taýda hereket etjek bolup ýören adamlar üçin köp zadyň üstüne açdy. Şolary ruhdan düşürdi. Emma siz şu taýdaky öz adamdan ruhlandyryp gaýta Murat Düşemew gollan, şoň partiýasyna, şoň döretjek bolýan partiýasyna gol çekin.
şoň toplayan goluna ýardam berip, şonu parça döre ýaly edin diýip gaýta şolary çagyran bolsaňyz, öýe tarapdarlaňyz, öýe tanyş bilişleňiz. Siz nähini iş edip bilerdiňiz? Şo Murat düşem, şo taýda dönügem bolsa, şoň döretjek parçasyny ulanyp bolýar. Näme üçin şo parçany ulanmalyar? Bolýar şonu goý Mehmet öğretip bersin. Intäk öğretip beren da ýok. Ýöne aýdaly şolar öğretip beräýände. Olara şu opozisiýany ulanjak bolsun, opozisiýada olar ulansyn. Näme üçin etmeli? Näme üçin şolar ýaly mümkinçilikden peýdalanmaly? Ana bir taktika diýen bir zat bolmaly. Öňdöngörçilik diýen bir zat bolmaly. Diplomatiýa diýen bir zat bolmaly. Şo zatlar ulanmaly şolar ýaly işlerde. Ýöne şeýdip bir küçükliňi edip bara, hawa sen ýöne agentliň diýip hüjüm etmekden başga adam oňormaly. Giňişirek pikir etjek bolmaly, obyektiwrek pikir etjek bolmaly. Ine men täze ýylyň bosagosyny sizi birazajyk oýlandyrjak bolup aýdýan zatdan şu zatlardan barat. Täze ýyly giremizde biz birazajyk düşünjämizde özgördübrek, birazajyk öňkü eden ýalňyşlyklarymyza täzeden garap şolary düzedübrek ýermeli. Öz iş taktikamyzy, öz işimiziň hilini şu täze ýylyň dowamynda üýtdetjek bolmaly. Şu çüýrük düşünjämiz bilen, şu göýdük düşünjämiz bilen, şu dar düşünjämiz bilen şu hereket etmejek bolmaly bundan beter, bundan beýle. Şoň üçin men täze ýyly etjek arzugym halkymyza da, häzirki opozisiýon herekete de täze ýylda birazajyk halkymyzyň opozisiýon hereketdäki adamdan aňynyň düşünjesiniň birazajyk pozitiv tarapa, oňuň tarapa özgörmegini men dile edýän. Birazajyk ýalňyşlyklardan netije çykarylyp, işin hiliniň düzedilmegine şoň hasam bir pozitiv tarapyna düzedilmegine men arzu edýän. Şu opozisiýerlerden men näme çagyratym gelýär? Birazajyk öwreniň, düşünjelerini artdyrjak bolun. Daşary ýurtlarda nähili bolup geçýär? Nähili diskussiýalar gurulýar? Näme üçin tanqidden gorkmalýar? Ondan delil getirmek diýilýän zat näme? Öz birini aýyplama bildirende şonu esaslandyrmak diýilýän zat näme? Şo medeniýetem öwrenmeli. Şulurda da öz üstüňizde işlejek bolun. Illeşler, watandaşlar, eginleşler. Goý täze ýylda şu urda ullokan özgörüşlikler bolsun. Ullokan öňe ujuşluklar bolsun. Haçanna şu biziň aňymyzda şu urda özgörüşlik bolan ýagdaýynda biziň aňymyzyň şo ýagdaýy ýurduň içinde de täsir eder. Döwletiň ýagdaýyny özgörtip biljek zat diňe şol biziň aňymyzyň birazajyk beýgelmegi, biziň düşünjämiziň birazajyk giňelmegi. Diňe şoň bilen biz ýagdaýy ýetip biler. Bu göýdüklik bilen, bu küçüklük bilen biz hiç zat gazanyp bilmer. Ýurduň içindäkilere de görkeljek, primerimiz görkeljek, görellämiz hem diňe olaň lapyny keçirýän zat häzirki ýagdaýda. Şo geljekde de biz ýurduň içindäkilere hem gaýta ruhlandyrajak hereketler etmeli. Şoň üçin hem bugünkü tanqiddan negativ netije çykarmarsyňyz diýen umydym bar. Bugünkü edilen tanqidlary duşmançylykly bir zat hökmünde kabul etmeýän, oýlanarsyňyz diň bolmanda pikirlenersiňiz diýen umydym bar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Goý täze ýyl bütün halkymyza, bütün opozisiýon herekete üstünlük getirsin. İşiniň hiliniň gowlanmagyna getirsin. Goý täze ýylda ýurduň içinde de, daşynda da tutuş dünýä jemgyýetçiliginde oňuň özgörüşlikleri görmeklik bize nesip etsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ben söýüp dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.